Berdimuhammedowyň New Yorka etjek saparyny paýta kampaniyasy protest meýilleşdirýär. Halkara hukuk toporlary Türkmen prezidentiniň New Yorka edýän saparyna gabatlap, Türkmenistanyň paýta meýdanlaryny mejburi zähmetiň ulanylmagyna garşy 1-nji oktýabrda New Yorkda protest şäheretini geçirmegi meýilleşdirýär. Gurbanuly Berdimuhammedow 29 sentýabr 2 oktýabr aralygynda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 73-nji sessiýasyna gatnaşmak üçin New Yorka sapar eder. Protest şäheretini Türkmenistanyň we Özbegistanyň mejburi zähmete garşy görüşýän paýta kampaniýasy atly halkara koalisiýa Freedom United atly adam gaçakçylygyna we gulçylyga garşy iş alyp barýan topar hemde Türkmenistanyň alternativ habarlary proýekti gurnaýar. Topor meýilleşdirilýän nägililik çäresi barada Facebook sosial ulgamyny bildiriş ýaratdy. Onuň mazmunyny Türkmenistanyň paýta senagatyna sistematik mejburi zähmetiň ulanylmagyna garşy çykyş etmäge çagyryş edilýär. Paýta möhümine Türkmen hökümetiniň büdjet işgärlerini, mugallimleri, doktorlary we şefaat uýalaryny mejburi zähmete çekýänligini ýytalýar. Galy berse-de bildirişde çağalaryň Türkmenistanyň paýta ýönümçiligine mejburi gatnaşdyrylýanlygyna ünsü çekilýär. Gelin mejburi zähmetiň dowam etmegini biziň goldamaýanlygymyzy Türkmenistanyň prezidentine görkezýäryn diýip bildirişde aýdylýar. Ýurdun regionlaryna bu ýylky paýta ýygyn möhümine resmi derejede sentýabr aýyna badalygy berildi. Azatlyk Türkmenistanyň dürli regionlaryna dowam edýän mejburi paýta ýygym kampaniýalary barada habar berip gelýär. Awgustyň aýagyna Azatlyk Türkmenistanyň alternativ habarlar neşrine salgylanyp, Mary we Lewap vilayetlerine häkimetleriň büdjet işgärlerini mejburi paýta ýygymyna çekmek çärelerine 15-nji awgustda girişenligini habar berdi. Habarda ilkinjilik bilen döwlet edaralarynyň tehnik işgärleriniň mektepleriň, çağalar baglarynyň, saglyk öýleriniň, hastahanalaryň, egirme dokma fabriklarynyň, öý dolandyryş edaralarynyň, poçta urluklarynyň, banklaryň we beýleki edaralaryň işgärleriniň paýta meýdanlaryna mejburi çekilýänligi barada maglumat berildi. Şol sany Demirgazyk Türkmenistanyny güýçlü depginde mektep okuwçylarynyň mejburi paýta ýygyma çekilýänligi barada Azatlygyň ýurdun içindäki habarçysy 10 sentýabrda maglumat berdi. Daşowdyň Niýazow ýylany Göregli we Boldumsaz etraplarynyň oba we şäher mektepleriniň 7-nji klasyndan başlap, ähli okuwçylary günörtän saat 12-çenli okudylyp, soňra paýta ýygymyna gowulýar diýip habarçy aýtdy. Bu ýol daşowda hemiki derman ýetmeçiligi sebäpli gowuça ýapraklary büdjet işgärlerini elde mejburi ýolduruldy. Ýurtda dowam edýän paýta möhümi bilen bagly daşowda 16 sentýabrda geçirilen resmi akkerwen dawrasyna taýýarlyk çärelerine büdjet işgärleri bir hepderäp mejburi gatnaşdyryldy. Prezidentin New Yorka edýän saparyny Türkmenistanyň mejburi zähmetiň ulanylmagyna garşy protest şäheretini geçirmegi meýilleşdirýän toporlar Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres ýurdun paýta pudugyny mejburi zähmetiň togdudylmagy boýunça möhüm çäreleri görmäge çagyrýar. Olar munyň bilen bagly 5 maddadan ibaret talaplaryny beýan edýärler. Toporun ýaýradan bildirişinde Türkmen kanunçylygynyň mejburi çağa zähmetinden peýdalanylmagyny gadagyn edýänligi ýöne Türkmenistanyň degişli kanunçylygyň iş ýüzünde amal edilmeýänligini ýytalýar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň BMG-nyň Baş Assambleýasynyň 73-nji sessiýasyna 1 oktýabrda günüň 1-nji ýarymyna çykyş etmegine garaşlýar. Türkmen döwlet medeniýetiniň habarlaryna görä saparyň dowamyny Berdimuhammedowyň BMG-nyň baş sekretary bilen duşu hem göz öňünde tutulýar.